Türkmenistan'da Hyundai markası barada bilinmeyen maglumatlar. Bugün Hyundai markası barada içkin tanışacağız. Yöne geçenge de Hyundai markasının dörüşü barada gurrun verdik bana komentari. Ama da dinge üy Hyundai deyip yazılyara. Evi deyip cevap vermeli olara. Bir soru veripdir. Hyundai üy Hyundai deyip yazıyalar diye. Yöne näme manin ver yaşalat diye. Doğru maysan benim bilemok. Prosta gelişen için dile gavat gelýän için mi ya ýene bir zat mı edil Hyundai meni ýollaga alan ama edil ýokmy ka diýen. Ondan men size şeýle bir goýja maglumat bereýin. Hyundai markasy. Aslynda hemmämiň bilýän zadymyz Hyundai markasyny harpa çalyja gyşyk duran. Aslynda harp däl şol birinji döredülerini znaçok. Znaçok döredülerini Hyundai markasy elinde tutup dur. Klientam elinde tutup salanmaşa. Gara satyjynyň we alyjynyň biri-birine elinde tutup salam berip duran znagy şol. Ýöne wagtyň geçmegi bilen şeýle nagyşlar azalýar-da harpa meňde edilip goýulýar. Aslynda klient we satyjyň salamlaşygy. Geçengedeki videomuzda da gaýdyşmy diýäli 1967-nji ýylda Hyundai kompaniýasy ilkinji özüniň awtomobil önümçiligine başlaýar. Awtomobil önümçiligini özü zawod gurmaýan däller Ford kompaniýasyndan zawodyň lisenziýasyny alýar we Ford tarapyndan täze kompaniýa gurnulyp berilýär. Hyundai ýöne Hyundai özüni tek maşyn çykaryp bilmeýändigi sebäpli Ford'un maşynlaryny öndürmäne başlaýar. Ýöne 1974-nji ýylda Hyundai kompaniýasy Hyundai Pony ady bilen ilkinji özüniň awtomobilini çykarýar. Indi bu awtomobiliň döreýüşi bar. Dünýä belli, dünýäde iň ýokary hilli markalaryň maşynyny çykarýan dizaýnerler çagyrýarlar. Bu dizaýnerler biri Giorgio. Karaca iki tane dizaýner Giorgetto Giorgio, birim Aldo Maldovano. Giorgio bilen Aldo Maldovano iki tane adyvelli. Adyvelli diýsem, şol adamlar Ferrari'niň dizaýnlaryny gurmaýan, kän maşynlarynyň dizaýny eden Alfa Romeo avtomobil markasynyň 7 tane model avtomobil modelleriniň dizaýnyny gurnar. Lamborghini'niň modellerini gurnan, mundan başga da Maserati'niň BMW M modellerini gurnan dizaýny gara dünýä derejesinde şolon gurnan dizayn eden maşinlary öňde barja satulary degişli bolýar. Gara epes pul töleýärler we ýanky dizayn adyna maýdy bilemek, ýanky dizaynlary çagyrýarlar. Şol esasynda da täze avtomobil Hyundai tarapyndan öndürilýän ilkinji avtomobil önümçiligi başlaýar. Hakykatdan hem öndürilen maşin ilkinji Hyundai markasy boýunça öndürilen bolsa, ören islegi bildirilýär. Halyk tarapyndan hem tüýe Amerikada köp ýerlerine satyga degişli bolýar. Indi bulardan ilham alylar, ýene täzeden, ýene ýanky kanaat dizaýner çagyrýar we täze maşin model dizayn edýärler. 1983-nji ýylda Stellar şu ýerde Sonata markasynyň dogulşy bardyr. Stellar diýip bir avtomobil dizayn edýärler. Bu avtomobil birazajyk sewda bir goşandy bolmaýar. Sebäbi tüsse meselesinde biraz problema ýaşaýarlar. Şol maşin bilen we kän satuw bolmaýar we şol maşyny täzeden dizayn edýärler. 1983-nji ýylda çykarylan maşyny 1988-nji ýylda Sonata ady bilen diýip götür adyny ýitgedýärler we benzin sistemasyny täzelýärler. Motor sistemasyny dolu derece ýitgedýärler. Mitsubishi'den motor alyp oturdýarlar. Sonata ilkin sapar önümçiligi Mitsubishi motory bilen satuw başlaýar. Ondan soňra elektronika Hyundai kompaniýasy häzirçe ady belli bolan bolsa beýleki kompaniýalara garandan ähli datçyklary hem zatlary döwrewap. Hyundai öň adam döwrewapdy bilýän bolsaňyz, döwrewap nähili multirol şo ýerde goýulýar. Başka kamera markalarda ýok indi şolat multirol ikin sapar şo Hyundai Sonatada goýulýar. Rolly avtopilot ýerleşdirilýär. Ondan soň aýnalar awtomat ýagdaýda açylyp ýapylýan, elle awtomat açylyp ýapylýan. Oturguşlarym awtomat ýagdaýda öňe ýa-da süýşýän lüks maşgala awtomobili hökümine ilkin sapar bazara hödürlenýär. Şeýlelik bilen Sonata Hyundai markasynyň iň ady belli ýüzi bolýar. Hemem üýtgeşik dizaýny bilen halka hödürlenýär. Hyundai Sonata markasy şuňaçany 8 pokoleniýa çykýar. 8 pokoleniýa diýilýän ady düşündirin. Bir model 2003 model, 2008 model ýene şo modeller üýtgeýär. Şonda her model 4 ýyldan 5 ýyldan täzelenip şu günümizde 8 pokoleniýa çykýar. 8-nji pokoleniýadan 2025-nji modeldir. O da wa Hyundai Sonata. Indi bu ýerde Hyundai'ň täze öňümçiligi başlamaly. Hyundai pikirlenýär. Howa Hyundai elbetde Hyundai Sonata modeli bilen
maşgaly agdalaryny öz üçin aldy. Maşgaly üçin ören gowy maşin Hyundai Sonata we lüks segment üçin, lüks klass türýänler üçin özüne gowy etýän adamlar üçin, gowy etýän maşgaly üçin ören gowy maşin boldy. Indi bu ýerde ýaşlar almaly. Täze ädim, täze maksat ýaşlary öz eline almaly, ýaşlary bazara salmaly. Halk tarapyndan söýülýän sportiwny model bolmaly bir dizayn gözleýärler. Şeýle bir dizayn bolmaly, awtomobil ýarış oýunlaryny, awtomobil sürüjüler, awtomobil söýjüler hemme üçin şeýle bir haýranlyk gazandyrjy garaz Hyundai diýilse, şo model bilen tanalmaly diýip bir dizayn gözleýärler. Bu dizayn näme? Hyundai Coupe. Hyundai Coupe'ni ýene ýa-da dizaýnerler tarapyndan dizayn edilýär. Akula meňdäp duran, ören, ogodan awtomobil, öňkü bamperleri, ewki bamperleri, rişotkalary, garaz ähli bedegi işleri, maşynyň ganaty Porsche tarapyndan dizayn edilen, garaz hem Porsche bilen bilelikde alalaşyk ýagdaýda işlenilip taýarlanan awtomobil markasy Hyundai Coupe. Hyundai Coupe diýilse, hökman agdalyp geçilmeli awtomobil ýarış oýunlaryny iň soňky derejedäki maşinlaryň biri bolup gatykän ýerlerde hyzmat reklamada durdy Hyundai Coupe. Hyundai Coupe dünýä standardyna 3 sanat bilen ýaýradyldy. Şowur maşin ýöne birazajyk üýtgedilýär. Bize Hyundai Coupe'ni tanýas, galanlarym başga bir awtomobil bazarlar üçin niýetlenen 3 şowur maşin. Garaz dünýä standardyna ören uly at gazanan we Hyundai kompaniýasyna ula ören uly girdijen gadanlaryň maşin markalaryň modelleriň biri. Şeýlelik bilen bir näçe ýurtlarda Hyundai kompaniýasy özüniň awtomobil zawodlaryny urunýar. Türkiýede, Asana, hemem Hindistanda özüniň Hyundai zawody urunýar. Garaz şu wagt bir näçe ýurtlarda, ondan soň bir näçe ýurtlarda gurunandyr. Häzirki wagtda dünýä derejesinde awtomobil markalarynyň içinde iň kän awtomobil çykarýan we iň kän awtomobil zawody bolan ýekatak marka Hyundai markasy. Hyundai markasy dünýä standardynda ähli markalar bilen bilelikde 5-nji ýerde durýar awtomobil satmakda. Göden göze gelýärmi? Bir näçe markalar bar, gatnaşy 10 sanak maşin marka satýar, ýöne Hyundai markasy bilen daýdy ýarış bilen ok. Hyundai markasy 1998-nji ýylda bolsa Kia kompaniýasyny satyn alýar. Kia kompaniýasyny satyn alandan soň 2011-nji ýylda Hyundai kompaniýasy bilen bilelikde Hyundai kompaniýasy Kia'ny 2011-nji ýyla çenli tutuş dünýä tanadýan. Garaz Kia ýaşlaryň söýgüsini gazanýan awtomobil markasyny öwürlýär. Ne bu zatlar barda has giňişleri maglumat bermek üçin biz ýene Kia geçmişine dolanmaly. Kia mundan öň bir velosiped tapçaklaryny öndürip başlanýan gidijek bir zawoddy. Bundan soňra ýoşgan ösüp başlaýar. Has gyzykly zat men size bugün görkezmekçi. Görmäne taýarmy? Onda ýörüň meň bilen. Bugün gowy zat görkezmän size. Ene size görkezjek bolýan täzeligim Camry 2019 L komplektasiýa. Amerikadan özüm üçin getirden we özüm üçin gurnadan maşinim. Sizem şeýle gowy maşinlar minesiňiz gelýän bolsa, şu maşinyň hem eýesi bolup bilersiňiz. L komplektasiýa men adymy dur. Birazajyk minnim Türkmenistanda hemme zatda problem ýok. Şu maşin umuman problem ýok. Ulagda degim ýok diýsem ýalançy bolaryn, ulagda degim bar. Ýöne saýlanyp alynan ulag. Içi hemme zat arasy, kojalary, sijenleri hiç ýerde detal üýtgedilmedik. Garaz detal çalşylmadyk diýen ýaly. Bir şu ýerde bumperler zatlar arasalanan we täzelenen. Galan problemasy ýok. Sizem şeýle arasaja maşinyň eýesi bolasyňyz gelse, arkaýyn maňa jaňa dip bilersiňiz. Men täze maşinym geldi, men bolsa birazjyk onu bineýin. Indi bahasy barada, maşinyň bahasy barada gyzyklanary. Maşinyň bahasy barada aýdylanda garaz amatly bahadan size hödürläp bilen 200-den biraz ýokarda. Anyk maglumatlar arkaýyn jaňa dip bilersiňiz. Indi maşinyň detallaryny, motoruny dadan açyp oturjak gel. Şu maşindan men 100 mutonanyk, şu adetçe men bir iş etsem 100 mutonjak işine demek. Onu arkaýyn jaňa dip bilersiňiz, atsan ýa-da nomeryny belleýän arkaýyn jaňa din kommentarda ýazyp beriň. Maşinda adetçekmi dolu derip özüni video aljakmy günden dadandan gapdandan. Yok o bu maşina perihodem mereka, edidem mereka, hakyky maşin gönmeli özüni görsünler, bir problem yok. Edit dilen, dat dilen maşin reklam edip bolmaz. Hawa, indi Kia dogam edýär. Kia. Kia 1944-nji ýylda Kia'ň taryhyna başlaýar. Koreýa 1944-nji ýyl Koreýa garip döwletdi. Geçen ýyly maýjymy diýeli. Garip döwlet awtomobil münýän ören
az hemme adamlar diňe başarsa velosipedle aýlanýar, tigirle aýlanýarlar. Indi bu ýerde Kia kompaniýasy keçijek zawod gurmaya velosipedleriň zapçasyny ýasaýan zawod. 1950-nji ýylda bolsa ilkinji özüniň tigir önümçiligini hemde motor önümçiligine başlaýarlar. 1964-nji ýylda bolsa Koreýanyň täze prezidenti Kia kompaniýasyna kömek edip başlaýar. Koreýanyň prezidenti näme etdi? Koreýany ayağa kaldyrmak üçin bir zatlar öndürýän maşgala agzalaryna dolu derejede kömek edip başlaýapdy. Şu ýerde Kia kompaniýasyna da elini tutýar we kömek edip başlaýar. Koreýanyň prezidenti bilen bilelikde Kia kompaniýasy ýük uluglaryny öndürmäne başlaýar. Inte Hyundai hem özüniň awtomobil örümçiligine başlanykda garap, Kia Hyundai'dan biraz köňürek ilk ýük ulugdan başlaýar maşin sistemasyna. Ondan soňra 1974-nji ýylda edil Hyundai kompaniýany kyýalyk Ford kompaniýasyna şertnama baglanşýar, özüniň zawodyny gurmaýar. Kia kompaniýasynyň tarapyndan täze döredilen zawod hiç ýyl ýagdaýda özüniň awtomobillerini çykaranyk 1990-njy ýyla çenli Kia zawodyny hiç ýyl özüniň maşyny çykanyk, näme maşynlar çykýar? Şertnama esasynda Ford'un bir näçe modelleri çykýar, Fiat'yň bir näçe modelleri öndürilýär şo ýerde, hem Mazda awtomobil modeliniň bir näçe bölümleri. Zawod ýöne özüniň maşynyny çykaranyk diňe şertnama esasynda başga bir kompaniýalaryň maşynlaryny öndürip berýär. Kia kompaniýasy 1990-njy ýylda Kia Elan dizayn edýär we 100.000 tane avtomobil önümçülük üçün maýa goýum goýar. 75 milyon dolarlyk maýa goýum we bir näçe testlerde ziýan ýeten maşinlar Elan markasynyň maşinlary. Şeýlelik bilen Elan markasy satywga çykýar, ýöne 100.000 tane planlanan maşinlaryň bary ýogy 1.000-2.000 tane satylýar. Ören az mikdarda satylýar. Şeýlelik bilen Kia kompaniýasy özüniň işgärlerine aýlyk berip bilmeýän derejäge ýetýär. Indi bu ýerde de Kia kompaniýasyny birlikde ösüp barýan Hyundai kompaniýasy bar da Kia kompaniýasynyň işgärleri Hyundai kompaniýasyna geçip başlaýar. 1998-nji ýylda 8 milyar dolar berge batýar Kia kompaniýasy tutuş dolu derejede zawod we kompaniýanyň özü Hyundai zawodyna goşulmana mätäç şöyle garady Hyundai satan alýar. Şu hemme bergelerini özüp berýär, kompaniýanyň dolu derejede satan alýar. İşgärleri mene täden Kia başlaýar. Indiki videoda näme? Indiki videoda Hyundai kompaniýasyny bir nusxasy bolan Hyundai kompaniýasynyň ýüzi bolan Genesis markasy bar. Kia Stinger we Kia'nyň ýene-de täden bir näçe bir adalan satywda ýokardaky ringi saklayan Toyota'ny ýerine oturmak üçin maksat edilen dizaynlar bar. Garad bularyň hemmesi barada indiki videoda tomaşa edip bilerdiňiz. Kommentariýada dogam diýip ýazyň. Indiki videoda görüşýänçä.